Hormatly ýyllşylar, bugün soraw jogapda ýeködüm. Birad üýtdeşure formatda edip görelim diýdik hemen. Ýaşullaryň birad işleri bar, dynşlaryny alsyn diýip. Bugün ýyllşylar sorawlaryňyza gelmeden öňürti biraz jemgyýetimiziň düşünje ýapysy hakynda gürrüň etmekçi öz nemetýän wagtlaryndan. Son bu temamyň adam jemgyýetiň biperwaýlygynyň zyanlary, ýa-ni biziň biperwaýlygymyzyň özümize berýän zyanlary. Bu taýda jemgyýet dik goýduk. Ýöne halk bolmaly aslynda da entek biziň jemgyýetimiz halk bolmaklyga doly ýetişmedik. Şonuň üçin hem umumy bir nemäni manyny aňlasyn diýip jemgyýet şeklinde goýuly. Indi halk bolup ýetişmedi diýilse, kän nimetmäň, ýa-ni erwet tarapdan seretmäň, bu ähli jemgyýetleriň hem üstünden aşyp geçmeli, ýa-ni özüni kämilleşdirip halk bolunmaly bir nemesinde ýagdaýynda dursa biziň şuňky ýagdaýymyz, ýa-ni biz bir halk bolmaly hökmany suratda. Çünki ýurtda millionlar ýaşaýar we millionlaryň üstünde az sanlyca adamlar o toplumy özleriniň islendik şekilde, isleýişleri şekilde şekillendirýärler, bir galynyň içine sokýarlar we şonuň arkasyndan bütün bir ýurdun, ýa-ni millionlaryň haky bolan ähli zady öz peýdalaryna, öz haýyrlaryna, öz maşgalalaryna, öz ýakynlaryna haýyrlaryna we ýene-de başga ýurtly, ýabancy, daşary ýurtly söwdegärleriň ýene iş adamlarynyň ýa-da siýasatçylarynyň haýyryna ulanylýar. Ýa-ni biziň millionlaryň zatlaryny, millionlaryň ähli baýlygyny, baýlyk diýilse diňe bir pulumuz däl, yer asty, yer üstü baýlyklar bardyr we ýeriň üstünde de diňe nebit gazymyzy aýranymyzda da biziň topragymyz bardyr, baý topragymyz. Bir çyýbygy eken wagtynda hasyl berýän, miwe alyp bolýan baý ýerimiz, topragymyz bardyr. O da biziň bir baýlygymyzdyr ýöne. Biz gynansak da şu wagt bir halk bolup öz topraklarymyza, öz ýerimize eýe çykyp bilemizok. Ýagny özümiz hakynda özümiz karar alyp bilemizok. Aslında seredilende ösen ýurtlarda, ösen toplumlarda özleri hakynda alýandyrlar karary, nähillik şertde ýaşajak bolsalar. Egerde ýaşaýyş standartlaryny bir gelen siýasatçy ýa-da gelen hökümet ýa ýene birleri özleriniň şo taýda rahat ýaşaýyş standartlaryny üýtgetmäne synanşsalar ýa-da hilini aşağı düşürmäne synanşan wagtlarynda o halklar derrew ayaklanýandyr, sesler çykyp başlaýandyr, soraw berip uraýandyrlar. Ne halk bolmagyň düýp nemesem temelindäki ýatan zadam şu sorgulamak hemde eleşdirmek. Bizim toplumumuz nähilliki, jemgyýetimiz, türkmen toplumumuz sorgulamaýar, eleşdirmeýär we özleriniň üstündäki oýnalýan oýunlary sorgusuz, sowalsyz kabul edýärler. Ýa-ni biz aýdýarsa, Milli Halak Ediş Komitesi tarapyndan agzalamy beýle kardeşlerimizden kän agzaýandyr, ýaşullarymyzam. Türkmenistan 7-24 ýalanyň içerisinde ýaşaýar we bu garaşsyzlygymyzy alanymyzdan bäri dowam edip gelýär. 30-35 ýyl, 34 ýyldan bäri dowam edip gelýär ýöne bunyň ýalandygyny hiç kim sesini çykarmaýar. Meselem ýöne köýje bir misallar äkeleli bu taýda ine akylly şäher gurýandyrlar Aşgabatda we ondan öňem Aşgabatda gaty kän guruluşlar edýändir we biziň aklymyza şu soraw gelmeli. 34 ýyl bäri Aşgabaty gurup bitirmedilermi? Men o wagtdan näme üçin bir sany çyýyk aklanok? Diýlen soraw berip bolýar, çünki bermedi ýalym däl o soraw. Biz günüň gününe palçyň içerisinde ýaşaýarys. Ogalaryň ýagdaýlary hemmekşä belli, hemmekşi bilýär, görýär bunu. İçinde ýaşap ýör çünki. We ýene-de bir misal.
Akıllı şäher gurulýar. Akıllı şäher katma değer peýda getirýärmi bide? Getirmeýär. İş orunlaryny açyp berýärmi? Açyp bermeýär. Ýa-da gurulandan soňra çıkarılan çykdyjylarynyň öwedini dolup, ýa-ni 2 esse, 3 esse edip ýene bizim hazynamyza, gaznamyza peýda getirýärmi? Getirmeýär. O bir ýaşaýyş jaý. Onuň ýerine başga zatlar gurup bolýar. Ine aeroportumuzy alalyň. Türkmenistan aeroportu aslında resmi nemede 2016-njy ýyllaky hasaby boýunça alynanda 2,5 milliarddy. Ýöne häzirki inflasiýanyň ösmesi, ýokarlanmasy bilen 3 milliard diýip ýugurluk edip alalyň. 3 milliard dollary nämeler edip bolýar? Bizine şu wagt türkmeniň maksady, ähli, arzuwy, hyýaly iş gözlemek, dämi? Bizim bar maksadymyz iş gözlemek, garnymyzyň doýmasy, gowy ýaşamak. Başga bir zadymyz ýok. Ýa-ni hünär öwrenmek. Ýokary önümleri öndürmek, ýa ýene şolar ýalaky bir nemämiz ýok, lüksümüz ýok. Biz iş gözleýär, iş gözleýän işimizem gary iş. Hyzmatçylyk. Indi diýelim aeroport 3 milliard dollar. Aeroport şol 3 milliard dollara gurulan aeroportu Türkmenistanyň ätiýagy ýok. Çünki 3 milliard dollara gurulan aeroportum sagatda 1600 adam müşteri kabul edýär. Öňkü 1994-nji ýyllakyny ýazyp döwrüne gurulan 100 milliona gurulan aeroportum 1600 orun sagatda. Aýny ölçü. Hemde sözüne de Türkmenistan ýapyk bir ýurt. Türkmenistan 2016-njy ýyldaky ziyaratçylaryň sany 14 000. 14 000 sany bir ýurda gelen ýurtdaşyndan. Ve şolar ýaly bir ýapyk bir ýurda 3 milliard dollary diňe çäge sepen ýaly edip sependen bunu nämeler edip bolýar? Bunyň üçin içinde 100 sany sygyr saklanylýan, sagylýan sygyr. Her bir sygyram ýyllyk süýt berimliligi 10 tondan geçýän. 100 sany sygyrly 5000 sany haýwan ýa-ni sygyr fermasyny gurup bolýar. Bu 5000 sany bizde 5 vilayet bar. Her vilayetde 1000 sany. Diýeli hersinde her fermada işleýän adam sany 4 sany, 5 sany adam diýip hasaplaly. 5000 sany bar 5 adamdan işläninde 25 000 adam bolýar. Diňe fermada süýt sygyrlardan süýt önümçiligini almak üçin bunyň daşyndaky işini çykaralyň. Bir ferma süýt öndürýär sygyrlardan we bu süýdüni täzeden işletmä berýär. İşletmeler açylýar, ýa-ni süýtden önüm alınýar. Peýnir, gatyk, gaýmak, ýene de başga bir näçe sany zatlar süýtden alınýar. Bunu süýt önümlerini çykarýan ýene de şolar ýaly ýene de 5000 sany fabrikler salynmaly. Bu da iş orunlary. Bunun her birinde 10 sany, 5 sany, 10 sany minimum diýip alalyň. Ondan kän bolar, ýüzem işler belki de ýöne. 10 sanyk diýip alalyň. Bu diýmek näme bolýar? Türkmenistanda we olardan çykan hemmesiniň ýa-ni zynjyrlama görnüşinde gitýär. Diňe bir sygyr maldarçylyk fermasynyň özünden bunun iýimini, otuny taýýarlayan ýene bir guruluşlar açylýar, iş guruluşlary we şeýdip bu 3 milliard dollar katma değerini getirip başlayar ve bu hazina täzeden gaýdyp barýar hemde halk işli bolýar. Ýani başda da aýdyşym ýaly bizim maksadymyz iş gödäp çykmak. Yabancı bir ýurda, daşary bir ýurtlara. Emma öz ýurdumyzda şo zady edip bolýan ýagdaýynda bizim gözümüziň alnynda 3 milliard dollary gömýärler we biz muňa sesimiz çykaramyk bir perwaýlyk bilen görýäris, ýöne görüp sesimiz çykarmaýar. Erbet ýerşi. Bilmeýän bolsaň ol başga gurrum ýöne bilipem. Sesini çykarmaýan bolsaň bu ahlaksyzlykdyr. Soňundan biz aç, biz işli, biz garyp, biz ýurduň daşynda işläp ýörüs diýäris. Ýöne öz ýurdumyzda da işläp bolýar şo zatlar. Ýöne köýje bir mysaly.
O diňe aeroport bir mysal tanıyan zatlar az däler. Ählijeke Maşgabatyň içerisinde. Näme üçin? Lewabyň, daşowyzyň ýa-da marynyň içindäki owalarda ähtiýaji bolan zatlar edilenok. Indi bu bir zat, ýa-ni bunu birleri etmeli diýilen nime? Ertýän bolup bilersidi, ýa-ni edilenok diýen wagtynda. Bu bir edilen işler. Indi biz nähilleki toplum, biz kim? Türkmenler kim? Buňa bir geçelim. Biz öňkü kişiligi ölen, asıl Türkmen kişiligi ölen, çüýren we täzedänden başga bir çüýrük bir kişiligi yaradylan bir jemgyýet. Bu da agyr gelip biler hemmämde. Dogry dälmi? Sen näme diýip dursun diýip bunu açıklamalaryny aýdyp bereýin. Görýän bolsaňyz türkmeniň resmi mediýalarynda şo bir ýyllardan bäri diňe Magtymgulyň gürrüňi diýendir. Magtymgulyň zamanynda Ýewropa ýurtlarynda, Angliýada, Amerikada Magtymgulyň döwründe şo döwürler täze bilim adamlary, alymlar ortağa çykdy. Gaty kän bunu hemmäňiz bilýänsiňiz, okansyňyz kitaplaryny, belki bilmeýänleriňiz açyp seredip görüň, Magtymgulyň döwrüni ýazyň, ýaşan döwrüni we ondan soňra beýleki ýurtlardaky çykan ýazyjylar, kitap ýazan adamlara seredin. Biz näme üçin bir Magtymguly bilen ýaşaýarys? Bizde näme üçin Einsteinler çykmady? Ýa-da türkmen halkynyň, türkmen toplumynyň dünýä beren näme peýdasy bar? Indi bu zatlary bolmamazlygy üçin öňünden bir imperiýanyň nemesini agzap geçeýin, biraz täsirlerini, güýçlerini, çünki biz bir imperiýanyň astynda ýaşan 150 ýyldan bäri ýaşan bir toplum. Rus imperiýasynyň astynda we bu bizi gaty milliligimizden uzaklaşdyryp meniň şo ýanky öňkü türkmen kişiligi ölen diýen ýagdaýymyza getirdiler. Nädip geldi? İçimizden halky aýdynlatyp biljek, halky bilgilendirip biljek, dogry ýola gönükdirip biljek adamlary çetleşdirdiler, uzaklaşdyrdylar, ýok etdiler. Toplum biperwa seredi oturdy. Ve bu hereket yıllar dowamında aýdygydärli dowam etdiler. Ýanky watanyna söýgüsi bolan, topragyny goramak isleýän adamlara Rus imperiýasy gelip basmaçy diýdi, galtaman diýdi we bu bizim türkmen ýazarlanmadyň kitaplarynda da geçdi. Men bir kitap mysal bereýin, Hıdır Derýaýewiň Akbal romany. Hedil edip höwes bilen türkmeniň milli watansöýer ýigitlerini galtaman, basmaçy diýip ýazan adam. Açyňda Hıdır Derýaýewiň Akbal romanyny okan. Türkmeniň milli medeniýetini ýazgaryp, Orsun medeniýetini propaganda edip öwüp ýazylan bir kitapdyr Akbal romany. 4 nemeden ibarat bolmaly, 4 tomda. Biz şo zatlar bilen, şo propagandalar bilen yetişdik. Toplum soňra bir jahil, çüýren bir toplum yetişdirdiler we bu toplumyň özleriniň nesillerini yetişdirip gaýtdy. Dowamly bizim çagalarymyz yetişýär we bizden nusga alýarlar. Biz öz çagalarymyzy hem hökümet tarapyndan, ýa-ni iktidarlar tarapyndan bir kontrol astynda, eğitimiň astynda tutulýar, bir da öz maşgala institutumyzyň içerisinde de, ýa-ni maşgalamyzyň arasynda da öz şagalarymyzy biperwa şekilinde gorkak, eleşdirip bilmeýän, soraw berip bilmeýän, gören zadyndan analiz edip bilmeýän, bu näme üçin beýle diýip bilmeýän bir nesili dowamly yetişdirip gelýär. Bunun netijesinde de şu günü biz iş tapamyz ýa-da ýaşaýyş şertimiz beýleki ýurtlaryň, beýleki ösen ýurtlaryň standartlaryndan gaty aşagdy. Ve onda da biz öwünýäris, biz astawawlarymyz güýçli diýip öwünýäris. Gaýdusuz bolan imperiýalar guran,
diýäris ýurtlar basyp alan özüni gorap bilen arly namysly ata-babalarymyz bar diýip buňa buýsanýarys. Buýsanmakda hakymyz bar. Bunu ýok diýmekçi däl, ýöne şu näme üçin şol adamlar döränok ýa-da şu näme üçin ýok. Şuň biziň gözümüziň alynda biziň çagalarymyzyň okuwçylary üçin ýetişdirilmesi, ýokary bilim alınmasy üçin harjanylmaly serişdäni bir akylly şähere ýa-da bir aeroporda ýa-da bir çölüň içindäki köle siňdirmelerine ýa-da o pullary owurlap jüwlerine salbala, öz haýyrlaryna ulanmagyna gözümüzi ýumýan bolsak, diýmek biz beperwiders, biz çüýrändiris. Biz bir halk bolup entek ýetişen däldiris. Halk bolmak üçin ähli zady, ýani biz bir toplum bolup ýaşaýarys sonuçda. Ýani her birimiz dagda düzde ýaşamyz gaýratyn bolup, ay oňa näme bolsa şo bolsun, men janym sag bolsa bolýar diýip ýaşap bilemizok. Biz bir toplum, bir köçede, bir owada, bir şäherde, bir etrapda, bir ýurdun içerisinde millionlar bolup ýaşaýarys we millionlaryň mudama biri bilen baglanyşykly bolmasy gerekli, biri-birine destek bermesi gerekli. Şu zatlaryň edilmedik ýagdaýynda da ilki senin üstündäki adamlary seňa dogry ýol görkezip biljek adamlary ýok ederler we soňra da aeroport guruşlary ýaly, awada guruşlary ýaly, ýani gereksiz bolan önümçülüksiz, ýani bir katma değer peýdasy halk üçin bolmaýan zatlara siňdirýäs bahanasy bilen 10 esse, 20 esse, 50 esse serişdäni öz haýyrlaryna alarlar. Buňa da biz gözümüzi ýumuk gederis. Indi illeşler men bir ýazar bardy. Ady näme şu wagt dilimiň ucundan çykdy. Eee Jacques Fresco diýip. Jacques Fresco diýip Amerikaly bir ýazar bar. Ýani bunu näme işler edýär? Bu adam jemgyýet mühendisi diýip adlandyrylýar. Bunu bilýänleriniz bardyr belki, işlerinizde kändir. Belgeselleri zatlaram bardy. İnternetten görseňiz çykar. Indi şol adamlaryň ýani futurist diýilýän bir nemesi bar. Alym ýoly bar. Bu da näme bolýar? Täzelikçi, ýani täze ideýalar üstüne insanlygy şuňky ýagdaýyndan halas etmek, şuňky ýagdaýyndan, şuňky ýani hökümetlik sistemalarymyz bardyr. Bizim üstümizde kontrol edýän asanly adamlar. Bulara da hökümet diýilýär. Şol adamynyň ýani aýdyp geçen bir sözü var. Hökümetler halka peýda getirmek üçin bar bolmadylar diýär. Hökümetler kanunlaryň üstü bilen, ýasalaryň üstü bilen belirli bir şirketleriň kärlerini almasy üçin, ýani kärlerini arkaýyn alyp bilmesi üçin we toplumy sömürmesi üçin bar bolan adamlar diýär. Ýani hökümet sistemasy diýip sistema bardyr biziň häzirki dünýämizde. Ve olar biziň gözümizde saýlanyp gelýän ýalakam bolup görünse, aslında halka peýda getirmek üçin gelmediler diýip aýdýar da, ýöne bunun alternativi bar diýip biziň şuňky ýaşaýan durmuşymyz, insanlygyň ýaşap duran nemesi gaty utanç berici bir ýagdaýa gelip ýetdi diýär, hatda diýär bundan soňky nesiller diýär, gelecekdäki nesiller bizi tarih sahypasyndan silerler, ýani utanç hökümünde, ýani insanlygyň bir utanylmaly haly hökümünde bizi tarih sahypasyndan silerler diňe şu zatlar galar diýär. Ortada o döwürler insanlar nähilleki akylsyz ekenler diýip bilen ýalyk nemeler galar, sözler galar we utanç bilen gülüp ýatlarlar diýär şuň insanlyk. Indi bunu näme kastet edip aýdýarlar?
şu wagt şunkü dünýäde ne Türkmenistanam hariç biz öz ýurdumyz hakynda aýdan wagtymyzda beýleki ýurtlar hakynda dökman aýtmaly bolýarys. Çünki biz bir ýer şarynyň üstünde ýaşaýarys. Ählimiz bir-birine täsir edýär. Türkmenistandaky zawod, fabriklaryň newti gaýtadan işleýän ýa-da azot çykarýan ýa başga bir zatlaryň ýol ötündäki salynan sera zawodlarynyň çykarýan zyýany, zäherleri, galındylary, howasy arastalanman asmany göýgörlýär we o diňe biz türkmen halkyna däl, goňşy ülkelerimize de zyýan ýetirýändir. Bu zatlaryň üstüne ýuwaş-ýuwaş demek gelip geçjek. Biziň önümçiligimizde de kimleriň eli bar, däm etýärler. Razyk şu näme hakynda aýdyp bereýin. İnsanlyk täze bir sistema geçmegi gerek bildiýär. Jacques Fresco. Bugünkü sistemamyz gaty erwet, özem ýanky material näme materializm amaçly ekonomi sistemine nemetmek geçmegimiz gerek diýär. Häzirki sistemamyz nämäň üstüne guruldy? Pulun üstüne guruldy. Ýanky dünýäni, insanlygy kontrol edýän zat pul. Pul bilen hasaplaýarys. Hemme zadymyzy biz bir ýere işe girjek bolýarys. Näçe berýär diýip soraýarys. Dogrudan bir kagaz parçasy. Ýa-da hastalanýarys, agyr kesel bolýarys, bejerilmek mejburunda. Bejermesek ölýärys, hayatymyzy ýitirýärys. Näçe mal bolýar? Näçe manat çykýar diýäris. Ähli zatlarymyz, hatda Urus Ukraina uruşy gidip durandyr. $3000 bermek garşylygynda adamlar uruşa uğradýarlar. Uruş näme bolýar? Ölüm bolýar. Oduň ýanynyň içinde, jahannemiň içerisinde. Parça-parça bolup adamlar ölýär. Häzirki uruşlar öňküýaly urrady uruşulýan uruşam däl. We şoňa da ýanky kagaz parçasynyň garşylygynda insanlar uruşa sürüklenýär. Ýöne bu kimiň bähwidine diýip aýdýar. Bu bähwidi halkyň bähwidine bar. Bir seredenimizde Ruslar bilen Ukrainalylaryň halkynyň arasynda alyp bilmeýän näme dawalar bardyr diýär. Hiç hil dawasy ýok. İkisem insan, ikisiniň hem ýurtdaşlary biri-birine bir Ukraina gelendir, bir Russiýa gidendir, ýaşandyr, işländir, gedelenjedendir. We biri-birini şo taýda öldüren däldirler. Ýöne bu wagt biri-birini öldürýärler we şäherleri ýykýarlar, öýleri ýykýarlar, çagalar öldürýärler. Nämäň esasynda? Hökümetler bunu halka peýda getirmek üçin etýärmi? Meselem Putin Ukraina uruşy açan wagtynda Rus halkyna peýda getirmek üçin etdimi? Haýyr. Öz şirketlerine, öz şahsy nemesi bilen, maksady bilen etdi. We ýanynaky az sanyjy hökümetiň adamlar we bular kontrol edýän şirketleriň maksadyna hyzmat etmek üçin uruş açdylar. Hemmejesiniň aňyrsynda da näme bar? Ukrainanyň ýerasty baýlyklary hemde gaz, newit akyşynyň Ýewropa tarap arkaýyn bagymsyz şekilde Russiýany aktyrmak isländigi üçin. Şo ýerlere öz kontroluny saklaýar we Ýewropa tarapa bu nurkdan gazyny newitini satýar. Satýan gazy newitini ýerinki Türkmenistanyňky. Indi Türkmenistanyň gaz newiti çykyp gelýär. Illeşler bizde de bol ýerasty baýlyklarymyz bar. Ýerüstü baýlyklarymyzam gatkendir. Ýeriň üstünde de biz önümçiligimizi gurup bilýändir. Ýöne ýeriň aşagynaky baýlyklar şu wagt yer ýüzünde isleg bildirilýän alyjysy bar bolan bir baýlyklarymyz bar. Gaz newit. Bunyň peýdasy bize değdimi? Garaşdyrdygymyz 35 ýyl boldy. We men ýokary bilimli däl, akademik bilimim ýok. Asla 9 klas bilimim bar. Hiç bir ýerde okumadym, bilim bilgi almadym. Diňe bu zatlary nerden öwrendim? Sorgulandygym üçin, sorandygym üçin. We öwrendim we hem edip biljek gel. Sizden birisi ýanky halkdan birisi, içerden birisi. Şol palçynyň içerisinden çykyp gaýdan bir ildeşiňiz. Ýöne ýurtdaşyna çykanymdan soňra
nädip we näme üçin diýilen sorawlar kän berendigim üçin öwrendim. Akyl ýetirmäne başladym we akyl ýetirmäne höweslidim aslynda. Biziň debit gaz öndürýän zawod, fabriklarymyz bardyr. Ne halkyň biperwaýlygynyň ýene-de toplumyň biperwaýlygynyň bolýan ýerleriniň ýene-de bir näçe ýerlerine aýdyp geçelik. Ýol ötünläki açylan gaz arastalaýjy zawodlar bardyr. Bu taýda biziň gazymyzy ýanky alýalar, arasta maly, çyýmaly çykarýarlar ýöne bundan artan hapasyny, musuruny, zyanly galyndylaryny da şol çykarýan, sömürýän ýurtlarda galdyrýarlar. Bunu da ýanky Jacques Fresco'nyň nemesinde gaty gowy edip aýdyp berýärdi. Şirketler hiç açan baran ýurdunyň halkynyň aladasynda däldirler, diňe öz kärleriniň aladasyndadyr we baran ýurtlaryň ýerasty baýlyklaryny bolu bildiginçe gaty uly depkinde sömürýändirler we ähli galyndylaryny, hapalaryny da şo ýurtda goýýandyrlar. Hatda işletmeli ýerine de arzan işçi güýji hökümünde ýene-de şo ýurdun watandaşlaryny işledýändirler. Bu bizde bolup duran zatlar. Hapa galyndylaryny näme üçin aýrylanok diýilen soragyň jogabyna da o şirketler ýanky kärden peýda etmek üçin, kärden çykdagyny azaltmak üçin hapa galındylary ýöne oklap goýberýärler ýurdun içine ýa-da howa çykarp goýberýärler. Egerde onu arastalamak üçin ýene-de bir giden serişde etmeli bolýar diýip. Çünki öz ýurtlary däl, öz topraklary däl, öz watandaşlary däl, öz insanlary däl. Sen diňe gadyň nebitini alsaň boldy Türkmenistanda da şeýle. Indi 1992-nji ýyllarda 94-nji 92-nji ýyllarda ne Sapar Akleýnow ga onuň ýanyndaky işdeş ýoldaşlar bilen bilelikdedir. Yer suwy reformasyna geçirip başlaýarlar we şo taýda bir owanyň aýdyp berendir öňkü Sapara bilen eden gurrunza we ondan soňraky gurrunlarda da aýtdy ýanky üzümçilik yerini açdyk diýip Sowet Azerbeýjany owasynda hojalyk açýarlar we bu hojalyga üzüm ekýärler, hususy ýanky näme şahsy yer diýip edip berýärler we üzümleri gowy ýetişýär bularyň. Üzümlerini saklamak üçin, satmak üçin hem şertler döredip berýärler, suwuny da barmasy üçin şert döredýärler şol owanyň ýokarda ýerleşenligi üçin aşagdan nasos bilen suw ertilip berilýär. Ýöne Sapara dağın işinden aýrylandan soňra şol üzümler gowraýar. Indi sorag beriň illeşler, hökümetler halka peýda bermek üçin geldi. Gelen bolsa şol üzümler näme üçin gowrady? Ya-da halka peýda bermek üçin gelen bolsa şu wagt TikTok'da onnomunda käbir nemeler öňümden çykýar-da ýadyfyň videolaryny paýlaşyp aşagynda atamjan ýene näme diýip ýazýan ildeşlerimiz bardy. Niýadyp seniň ataň bolan bolsa, seniň aladaň eden bolsa, seniň şu günlere gelmeňi näme üçin istedi? Bir ata öz ewladynyň şular ýaly kösençli gününe gelmeňi islermidi? İslemedi. O diýmek seniň ataňyz däl. Yer suw reformasyny çüýreden, kökülen ýok eden adam we şo döwürde açylan iş orunlary bardy. Şahsy iş orunlary. Bularyň ählijesinde 1997-nji ýylda Niýazow bir golu bilen ýapdy. Halka peýda getirmek üçinmi? Niýazow bir hökümetdi, dogry dälmi? Diýmek bu hökümetleriň hatda prezidentleriň halka peýda gelmesi üçin, peýda bermesi üçin barlygynyň sözüniň, barlyk sözüniň ählijeti ýalandyr we bulardan biz peýda garaşmalylar. Biz ilki bilen halk bolmaly. Özümüzi gelmegimiz gerekli. Özümüziň geçmişimize, hakyky kişiligimize gelmegimiz gerekli. Bunu başaryp bilmesek näme bolar? Bunu başaryp bilmesek biz ertirki dojok çağalarymyzy, çağamyzyň çağalaryny da özümüz ýaly hatda özümizden hem elbet bir şekilde edip ýetişdireriz we biziň ýerasty baýlyklarymyz tä bu torýança
Türkmen toproklary ýanky çıkarılan ýerasy baýlyklarymyzdan, gazdan, neftden çıkarılan atkoatlaryndan, galyndylaryndan türkmen topragy ýaşalma diýaly ýagdaýa gelinçe sömürerler we ondan soňra da bu halyk ýuwaş-ýuwaşdan ýitip ýok bolup gider. Türkmenistan bal şeýle, geleceği şeýledir. Bunyň öňüni alyp bolýarmy? Elbetde alyp bolýar. Çünki biz millionlar. Biz milyonlar. Üns berip görüň Türkmenistanda garaşsyzlygyň ýyllaryndan bäri 34 ýyllardan bäri bir gedegen bolsa halkyň ýürüýüşi boldumy? Ýa-da bir gedegen bolsa halkyň protesti boldumy? Bir gedejik ýyllaryň dowamında. Ne bu sorag illeşler side. Ve bu näme üçin bolmady? Halkyň ýürüýüşi, halkyň protesti. Çünki bizde ýürüýüş etmäne, protest etmäne sebäplerimiz bardy. Gaty kän, müňlerçe sebäbimiz bardy. Meselem gyşda gazyň ýoklugy üçin çagalarymyzyň üşäp hasta bolmaklary, özlemimiziň üşemekligimiz ýa-da köçelerimiziň palçyklygy, mekdepde okuwlaryň çagalary iwaly bilim berilmeýänligi, hatda iwaly mekdepleriň ýoklugy, iş yerleriniň ýoklugy ýa-da ýeriň, topragyň bizinki däl, biz kärendesine diňe hyzmatçy bolýarlyk bolup işleýänligimiz, paýogyň näme üçin barlygy hakynda gaty kän zatlar hakynda protest edip bilýär. Hatda 2021-nji ýyldaky Türkiýede arak içip zäherlenip ölen 60-dan gowrak illeşlenmediň demesi üçinem şonuň jogabyny soramak üçinem protest etmek mümkindir türkmen halkyna. Ne şu taýda Ýeňiş bey ýerlik Mhm. soraw gelipdir. Şonam bir Aha. geçeli ýer gelende. Ýeňiş dogan diýä. Ha. Esenlikler, iýleşler diýä. Şu biz bir zada düşünüp bilemok. Näme üçin Türkde ýa-da Ukrainada ölenleriň ýakynlaryndan ses çykanok? Näme üçin beýle bir Hmm. samimiýetsiz biziň ýyl diýä? Gaty dogry. Gowy soraw näme üçin ses çykanok? Indi şu bir sözüm bar men Abdurrahman Nemani atlap geçen şol biri Mehemäniň aýdan sözü barda şol soraga çekilen oglanlaryň birine aýdan gaty rahatlyk bilen aýdan bir sözü bar. Eee Türkmen halky hiç gaçan ayaklanmaz, mundan arkaýyn bolun. Biz bunu ayaklanma diýal etdik diýilen bir soru nemesi bar, sözü bar. Bu sözü bu adamlar näet bir rahat aýdyp bilýärler. Ine bunu biraz nemet geçelim, deginelim. Ine Merdan Muhammedow kemine illeşimiz. 5 ýyllap ekranyň başynda bizi bilgilerini paýlaşdyrdy. Gaty kän zatlar gurrun berdi, gurrun etdi. Türkmenistanyň problemalaryny, meselelerini nähille çözülmeligi hakynda gurrunlar kän etdi we ol oglan birden bire bir güniň içerisinde owurlandy. Ilki bärde Türkiýanyň nemesi tarapyndan, jandarmasy tarapyndan saklanyldy, ondan soňra da birden bire owurlanyp Türkmenistana gidildi. Bu oglan kimdi? Türkmen halkynyň içinde şol öňe düşüp biljek, halka ýygyna düşüp biljek, halka dogry ýol görkezip biljek bir ýaş illeşimizdi, ýaş ýigidimiz, bilimli, bilgili. Ýöne buňa toplum sesini çykarmada 5 ýyllap diňleýän bir halk bardy şonu, Merdany. O diňe toplum däl, toplum beýle de dursun, hatda ejesinden, jigitinden, ýakynlaryndan bile ses çykmady. Ne bu bizim bir perwaýlygymyzdan gelýär. Ähli jagatlar we bizi şular ýaly ýagdaýda ýetişdirýärler-de sesini çykarma. Tamda bulak bar. Dilbela, dişgala diýilen ýalak sözleriň üstü bilen bizi ýetişdirýärler ýöne bilen bunu iýmelimi? Ne şu taýdadam nemesi soraň edilmeli ýeri bize berilýän datlar iýmelimi? Hemmejesini. Sesini çykarma diýilende sesini çykarmalylarmy? Ýa-ni gözüňi yummalymy? Seniň çagaň bilimini, okuwyny ýatyryljak puly belli bir sanyjy adamlaryň öz kisesine atýanlygy üçin sen sesini çykarmalylarmy? Ya da ýa-ni mysal getirdik-de şol
3 milyard dollara 5000 sany sygyr fermasyny salyp bolýar. İçinde 100 sany sygyrly, aýda 10.000 litrlik süt berýän sagym sygyrly we bu et hem öndürýär. Bu etin hem önümçülüğünde işlejek adamlar bar. Katma deger gitýär bu taýda. Ne biz Türkiýede işleýärse, işlän wagtymyzda günörtän naharyny iýjek wagtymyz ýörüýte nahar bişirip neme diýen naharhanalar bar. Şunu ýaly iş ýerlerine nahar dagatýan özel ýa-ni şahsy firmalar. Bularyň nomerleri bar, nomerlerine jaň eden wagtynda sana 3 türlü nahar getirip berýärler we sen nahary saýlap bilýärsin. Iýjek naharyň sagadyna gyrgynjak şekilde senin iş ýerine, işläp duran ýerine näçe kişilik bolsa nahar dagatylýar. Indi bu naharyň getirmesindäki iş orunlara seredeli. Nahar bişirmek üçin ýörüýte bir iş ýeri bolmaly, naharhana açylmaly, dogrudan bu naharlar bişirýän adamlara iş ýeri. Bu nahary bişirmek üçin önümler bolmaly. Etin, ýagyň, süýdüň, beýleki önümleriň. Dogrudan bu önümleri yetişdirýän birisi bolmaly, bir gapdalla iş ýerleri. Bu da ýene-de iş ýeri, ýa-ni ýüzlerçe, müňlerçe. Onuň daşynda nahary salyp getirilýän gaby bar, utujugy. Nahar gyrgynjak geler ýaly. Bunu da öndürýän ýörüýte önümçülük ýerler açylýar. Diňe bir nahardan gaty kän zat açylýar. Hatda nahardan öňürtü bir iş ýerlerini açaly, aýdalyn. İş ýerleriniň açylmasy netijesinde naharhanalar açylyp başlaýar. Çünki işgärler nahar ýemeli, gyrgynjak nahar, gowy naharlar. Bu sepleşip zynjyrlama bolup gidýär. Ýöne Türkmenistanda barmy şu wagtlar edilip bolunmajak wagt däl. Biz asmandan ýyldız getirmekligiň nemesini edemiz, şuny neçenli ýa-da Aýa kosmos uçurmaklygyň maslahatyny etmedik. Biziň guruju mejlisimizde henide çenli bir tehnikany öndürmek hakynda kararlar alınmady, maslahat edilmedi. Biziň guruju mejlisimizde diňe bu wagda çenli çözülmeli meseleleri, ýöne çözülmän çüýräp giden meselelerin gurrunly etdik. Hatda bu wagt giýje ölen 21-nji asyrda gurrunlar etmeli, 21-nji asyrda adamlar Marsa uçmagy aladatyny edip berler. Ýöne biz hälem halkyň açlygy hakynda, halkyň işsizligi hakynda gurrun edýäris we biz muňa bolan sebäpleri, sebäpkärleri, jogapkärleriň gurrunlaryny edýäris. Az sanly adam bu taýda da ýöne toplum gurrun etmeýär. Toplumyň gurrun etmesi gerekligini 1994-nji ýylda soňlarynda da ýa-ni ortasynda şoňa çenli ýersu reformasy geçirildi. We bunu geçiren adamyň jany özü şu wagt aramyzda ýaşap ýör we özüniň şu taýda eden işlerini özü gurrun berýär, başga gurrun berýän adam ýok çünki. We gurrun berýär we biz o gurrunlar başga hiç bir ýerden eşitmedik. Unutuldy. Bolmasa her bir geçirilen konferensiýalara, geçirilen ýygnaklara müňläp adamlaryň gelýändigini, ýazyjylaryň, gazetçilaryň, radiodan, mediadan adamlaryň gelýändigini aýdyp berdi. Ýöne hany şu döwürdäki geçirilen ýygnançyklar 5 vilayatda da geçipdir. Bunu geçýäris. Bu tarihte eýen bu biziň netije almaly bir zadymyz geçmişden. Indi şuny seredin. Guruju mejlisiň adyny agzaýanlar barmy? Milli Halat Etiş Komitetiniň guruju mejlisiň. İkisi bir meňdeş bir hadisany ýatladan okmy size? O döwür reforma türkmen halky üçin, türkmen halkynyň gelejeginiň, egerde şu reformany geçirmeseň türkmen halkynyň gelejeginiň ýokdugy üçin reforma geçirildi. Şo bolmasa bolan okdy ýaşaýyş. Hakykatdan hem bolmady, şuňky güne geldik. Indi şu adam ýene-de guruju mejlis diýip Milli Halat Etiş Komitetinden bir mejlis ortağa çykaryldy, halk tarapyndan döredildi we guruju mejlis işläp ber, kararlar alýar, Türkmenistanyň içindäki meseleleri, problemalaryny gurrun edýär, sebäplerini gurrun edýär. Buna sebäpkär bolan guruluşlaryň gurrun edýär. Ýöne bunu gurrun edýän başga bir guruluş barmy? Guruju mejlisiň gurrun edýän. Reforma gurrun edýän ýokdy. Guruju mejlisiň gurrun edýän ýok. Egerde haçanda türkmen halky bu guruju mejlise
eýe çykyp bilmese, gurucu mejlis dagap biler ýa-da ortadan galkyp biler. Belki de başga bir adatdan daşar ýagdaýlar bolup biler we aýrylan gününi ertesi günden başlap gurucu mejlisiň adyny agdan bolmaz. Şu wagt türkmen halkynyň 150-si, 160-y bilýändir bu zatlar ýöne. Hiç kim agdamaz. Edil şol 94-nji ýyldaky geçirilen 92-nji 94-nji ýyllar geçirilen reformanyň şu güni atlanmaýyşy ýaly gurucu mejlisem halk ýatlamaz. Ve soňra näme bolar? 94-nji ýylda halkyň reforma geçirmese, şahsy ýeçilige geçilmese bu halkyň soňu gowy däl, gowuluga gidenok diýilendäki ýalyk ýagdaýa biz şu wagt gelen bolsak, bizem şu günkü ýagdaýda täze Türkmenistan gurulmasa, toprak halka berilmese, Türkmenistan halky, türkmen halky öz ygtyýarlylygyny gazanmasa, öz ygtyýarlylygyny almasa, bundan soňra türkmen halky diýilen bir millet hem galmaz diýäris. Ve bu da bolar. Bunu diýenlerem bu zatlary görüp, bilip, ondan soňra aýdýandyrlar. Şol 94-nji ýylda şo sözleri aýdan adamlar bilmän ýöne asmandan uýdurup aýtmadylar. Gidişaty görüp, gidişatyň nähilidigini görüp, gelecekde nire barjakdygyny hasaplap aýdyldy. Şu günem şolada aýdylýar. Ne diýär? Birleşmedi ýene kommentaria ýapdyr. Adam dönmez dogan gaty dogry imperiýa bizi lal etdi. Ýöne ine ýakynda Özbegistanda bendiň ýalňyz ýok diýip bloger video çykaranda bütün halk ony goldady ýöne bizde şolam ýok. Bizde ýok çünki ýyldaşym bizde bilgi paýlaşylanok. Bilgi paýlaşyp biljek adamlaryň hemmejesem ýurtdaşyny, ýurdun içindäkilerin aklyjesini öldürdiler, ýok etdiler ýa-da ne merdan kardeşimdi, dostumuzy bizim gözümüzün alnına hiç zat bolmadyk ýaly, sessiz sedasyz ogurlap alyp gidip garanky türmäň içerisine basyp bildiğin saklaýyşlary ýaly. Türkmeniň içerisinde türkmene dogry ýol görkezip biljek, bilgileri paýlaşyp biljek ýurdun içinde bir adamam ýok, adam goýmadylar. Ýurtdaşyndakylaram ýok etmeň aladasynda. Kim ýok etmek isleýär? Hökümet. Hökümet kimleri ýok etmek isleýär? Halkyň peýdasyna bir iş etjek bolýan adamlary, bir iş etjek bolýan topary, halkyň azatlygy üçin, halkyň täze dünýä ayak uýdurup bilmesi üçin, sagdyn, sowgatly, bilimli, hünärli nesilleriň yetişmesi üçin janyny ortaga goýan, ähli düşünjesini, pikirini 7/24 edýän, pikirlerini diňe şol atlaryň üstündäki tutýan adamlary ýok etmek üçin edýärler. Halkyň peýdasyndan bu zatlar. Däl. Halkam buna gözünü yummaly. Ýok goşulma bulan ýanyna barma, bulan ýanyna barsaň senem öldürler. Kimleň ýanyna barma diýerler? Seni halat etjek adamlaryň ýanyna barma diýerler. Soňam çykýanyz bir ýerleri gelmezmi? Türkmenistan halat etmezmi? Amerika gelmezmi? Ýewropa ýa Birleşen Milletler Guramasy görmezmi? Bilmezmi? Bizi halat etmezmi? Jacques Fresco'nun ýanky nemes belgeseli badyr, eger zat etsek şu ýayynymyzyň aşagynda linkini goýarys. Onu hökman görüň. O taýda has gowy menkiden has gowy bir şekilde, akyjy şekilde akademik sözler bilen ýanky aýdyp düşündirip berýärdi suwutnamalary bilen. Ine daşary ýurtlulardan bize kömege garaşýarys, dämi? Birleşen Milletler Guramasyna gitýärler, şikayet edip 5-10 sanaga adam Amerikada ýazýarlar, oňa ýazýarlar, ýa kömek almak üçin, halas bolmak üçin. Olar bize kömek etjek bolsa görmän durum. Türkmeniň ýagdaýyny, Türkmenistanyň ýapyk ýurtdugyny bilmeýän ýok. Türkmenistanyň nähilleki ýurtdugyny bilmeýän ýok. Ýöne içerisinde 5 million sany halk ýaşaýar, şoň üçin hiç kim kömek eden ýok. Kömek etmelem däl aslında, bize yetmeli. Milyonlar özüne yetmeli, biz milyonlar diýilen bir zatyň kawramyny
kavurup gogurup bilemiz o. Milyon. Biz müňler däl, onlaram däl, ýüzlerem däl, biz milyonlar. Ve garşymyzdaky onlar, ýüzler. Deňizde damja. Biz bunu beýnimizde düşünüp bilmegimiz gerekli. Bolmasa da ahlaksyz, biperway, görüwem sesini çykaryp bilmeýän, ezenin, taýagynyň aşagynda rahat edilip bilýän, ýalanyň aşagynda arkaýyn ýalana propaganda, özüni manipulyasiýa edilmäne elberişli bir nesilleri ýene-de öndürüp bileris biz. Şuň bizi öndüren bolsalar, bizi şekillendiren bolsalar, bizem şekillendirip bileris öz neslimizi, özümüzi ýaly, hatda özümizden bäş beter erwet edip. Bu mümkün da. Bizim en atalarımız şuun bizi şekillendirdiler, ha şu ýagdaýymyza goşulma. Barma golaýla diýilen ýagdaý bilen. Ve bunu beýnimize guýdular bilinçaltymyza. Ve şonda da biz öz ýanymyzdan diýäris, ay men türkmen nesli. Türkmenligime buýsanýan, ata-babalarymyz güýçli, ýöne sen näme üçin güýçli? Soraglar gatykän illeşler bugün. Ýeki özüm bolan soň sizin soraglaryňyzdan köpürek özüm kän sorag bermek istedim. Çünkü sizden birisi bolup, ýa-ki garşymda duran müňlere, milyonlara sizden birisi bolup özüm sorag bermek istedim-de. Soraglardan beterem senin pikirini goldayan pikirlerini paýlaşypdyrlar adamlar. Şoňa menem senin Hawa, ýüzüne oturan ýerinde ýene goşmaça edip çykaryp durun. hawa, sag bolsunlar. İyileşlerimiz. Ha, akıl yetirýänlermidem kän bizim men bunu çüýrän diýsek hakykatdan hem çüýrän ýöne oýanmana, akıl yetirmäne, özüni gelişdirmäne elberişli iyileşlermidem kän. Bulary men ýok hasap edemok. Bar ýöne meniň görýän zadym umumy bir zady görýärin, toplumy görýär. Milyonlara sereden wagtynda. Ýa-ki az sanly zat köplüğün içerisinde ýitip gidýändir. Göze görünýän däldir. Ýöne biz her birimiz ýa-ki bir çençe gatyk ýaly, bir çençe gatygyň bir bedire süýdi, uýadysy ýaly, ýene özi ýaly gatyk edişi ýaly her birimiz beýleki adamlary, ýoldaşlarymyzy, ýakynlarymyzy gurrun eden wagtymyzda şular ýaly soraglaryň üstünde, belki de bundan hem has etkileýiji soraglaryň üstünde gurrun edip bileris. Biz şey dip gelişmeli, biz başga ýurtlardan garaşmaly. Egerde Birleşen Milletler Guramasy bize kömek etmek istese, belki edip biler, ýöne nädip edip biler, şirketleriň üstüne edip biler. Bizim üstümüze nebit gaz şirketlerini, firmalaryny uradan ve olar bizim baýlygymyzy sömürür ve sözde bize kömek etýär kadikler, Irak etişleri ýaly, Suriýany etişleri ýaly, Filistin etişleri ýaly. Bize kömek etýär. Şolaram şo taýda Iraka kömek etjek diýipler näetdiler? Şakır şakır nebitlerini daşadylar. Halky öňlerinden Amerikan tanklarynyň öňünden baýdakly çykdylar. Amerikanlar geldi bize kömek etdi diýip Saddamdan dynyk diýip. Nähillek boldy? Uruş hälen biten ok. Owganistana geldiler. Nämet gitdiler? Bir molla rejime güç berip gitdiler, oýarp gitdiler. Näme üçin bizden soňra biz gelýänçä hiç kim gelmesin, girip alyp bilmesin. Ve olaryň kontroly da ýene-de özleriniň ellerinde. Şoň üçin biz başga bir gelmişeklerden, özümizden, därlerden kömege garaşmalydyr, özümüz etmelidiz. Alyp bolup. Bugün şu zatlary adajyk bir düşünjämi, pikirlerimi men ýa-ki 9 klas palçynyň içinden çykyp gaýdan bir oglan iýleşiňiz gurrun edip bilýän bolsa, menden has kämil bir derejede ýaşan iýleşlerimiz de gatykändir. Durmuş şertleri bilen, bilim şertleri bilen, belki de palçykda ýaşamadyklaryny gatykändir. Bular mundan da has gowy zatlary aýtmalydyr. Hem de soragyny bermelidir. Näme üçin? Günlük gurrunlar bilen geçirýäris. Biz köplenç iýleşler ömrümizi günlük gurrunlar bilen we görýän zatlarymyzy araşdyrýan, okuyan, internetde görýän zatlarymyzdan günlük durmuşlar bilen.
kişisel gelişim ýene şolar ýaly bir zatlar. O da zerurdur kişisel gelişime ýöne sen temelini, düýüni düzeltmeseň, ýa-ni ortamy belli bir kadaly ýaşalar ýaly derejäge getirmeseň sen kişisel gelişimde özüň gelişdirersiň ýöne daşardan saňa zamandylar geler durar. Sen ondan özüň goragan bilmeýärsiň, o toplumyň içerisinde ýaşaýan çünki. Başga gitjek ýerimiz hem ýok. Aýlanyp dolanyp ýene-de şol ýurdun içerisine barmaly. Soňam sora çykýar näme üçin? Tehnologiýanyň ösen döwründe, bilimiň ösen zamanynda, Türkmenistanyna garaşdyrlygyny alandan soňra universitetler bar, sözde dogry däm, daşary ýurtlarda da gitýärler, okuw, ýokary bilim alýarlar bar. Her 5 ýyldan bir kurs bitýär. 5 ýyldan okuw bitýär-de, onam 30 ýyla bölüňde 6 gerek bolýar. Her ýylda 1000 sanaky ýokary bilimli adam gelýän bolsa, belki ondan kändir ýöne 1000 diýip alaly. 6000 sanaky ýokary bilimli, ýokary derejeli, professional şekilde hünärli bir adamlar ortağa çykmaly Türkmenistanyň içinde ne saparyklymy? Ýekeje adamyň eden işi 2 ýylyň içerisinde bütün Orta Aziýada ýurtlaryň edip bilmedik bir işini etdiler. Ýekeje adam, akyl bilen. 6000 adam şolar ýaly bolup näme üçin ýetişen bolandygynda Türkmenistan bu wagt nähilek bolmaly. Biz bu wagt bu gurrunlar etmezdik. Näme etdiler? Yetiştirmediler. Ýok etdiler. Gözümüziň alnynda ýok etdiler, öldürdiler. Türmeler näme üçin bar? Türmeler halka peýda bermek üçinmi bar? Meni şol bizi aýdynlar, ýol görkezip biljek adamlardan dıkyp doldurulan türmeler. Bize peýdasy barmy? Katma deger peýdasy barmy? Ýa-da bizi howpdanmy goraýar o türmeler? Ya halk türmeler gurullu da adamlar içine, jenaýatçylar içine salınıp doldurulýar, olyň ýurdun içi düzeldimi? Durmuşymyz mı gowlaşdy bizim? Hawa dogry diýýän iýleşim. Hemme kişiň bilmeli zatlary aslında ýönekeýici zatlar biz akademik zatlar aýdamda ýa-ni açyşlaryň nemeleri nedemde o gurrunly. Bizim gurucu meclisimizde edilýän gurrunlarym hiç kim bilmeýän gurrunlar däl, hemme kişiň bilýän gurrunlar. Biläýmeli gurrunlar ýöne bu taýda maksat bar. Näme maksat? Günneme getirmek. Günneme gelende näme bolýar? Günneme gelende bir adam, 2 adam, 10 adam we ýuwaş-ýuwaşdan adamlar bilgilenip başlaýar, aýdynlanyp uraýar. Ine şu wagt bizi ýurda alan oklar. Alamzok diýendirler, ýöne biz bir ýem ýurda girdik. Bizim düşüncelerimiz, pikirlerimiz, gurrunlarymyz ýurdun 4 çünkünde gezip ber. Elden ele geçip ber. Bilgi şeýledir, biz 21-nji asyrda ýaşaýarys, internet zamanynda. Jacques Fresco'nun nemesi bardy, ine musulmanlar neme garaşýandyrlar? Mesih mi diýerler? Halaskar. Bir halaskar etmeler, biri gelip amsanyny halat etjekmiş. Jacques Fresco'nun aýdýan bir nemesi bar, interneti goran diýär. İnternet bizi halas etjek, amsanyny halas etjek. Bizim nygmatymyzdyr, ýa-ni halat edip biljek enjamymyzdyr, ýaragymyzdyr diýär. Ýa-ni türkmen halkynam, türkmen toplumynam halas edip biljek ýarag internetdir. İnternetiň üstü bilen bilgilenmede çalt ýetýär. Soňam insan toplumy, insan arky özüni gelişdirip bilýän canly biz. Ýa-ni canlylaryň arasyndaky iň akylly barlyk insandyr, insan arkydyr we bu özüni gelişdirýändir. Her ýyl gözüňize getiriň, öňler daglarda ýa-da yer kümelerinde ýaşap ýören insanyň nesli, bugunky nesli beýik binalarda owadan jaýlarda ýaşaýandyrlar.
5 ýyllyzly atýarlar, urýandyrlar. Öňler gitjek ýerine piýada gitýän insanyň şu günkü nesli inni gitjek ýerlerine samolyotda uçup gidýändirler. Maşynda gitýändirler. Aşa eşek, araba minip gören bir insan nesli bu gelişýändir. Öňler biri bilen olowadaky ýa-da başga bir ýurtdaky birisine habar uratmak üçin ulog gönder. Ulog diýmek ýanky çapar, atly çapar gönder. Ýa-da kepder uçurup ýa-da ýakyn aralyklara kemaýyň okuň ucuny kagyz ýazyp adadyk mesaj hat ýazyp habarlaşyp ýören insanyň şu günkü nesli bugün dünýäniň aňyr ucundaky adam bilen anynda yüzbe-yüz görüşüp, gürleşip, sesli görüşüp bilýändir. Bu diýmek insanyň gelişýänligidir. Türkmen halky biz üçin utanç bir ýagdaýda ýaşap ýörür. Häzirem şo magtumulyň gürrüňi edýäris. Magtumulyň gürrüňi etmelidir, kitabyny okumalydyr, gowudur, ýazardyr, ýazyjydyr. Ýöne näme üçin magtumuly? Ýa-ni aýdyp geçdime, öňler habarlaşmak üçin hat petek bilen kepder uçurup habarlaşýan bir insanyň nesli bugün yüzbe-yüz görüşüp habarlaşyp bilýän ýagdaýa ýetdi. Dünýäniň aňyr ucunda. Bu hyýal edilmejek zatdy. Şolaryň at bilen, eşek bilen ýa-da çapar uradyp, kepder uradyp habarlaşýan döwründe birisi baryp, "Ay, bu zatlaram aýryljak, ine bas şeýle bir döwür geljek, adamlar yüz-yüze gepleşip biljekler." Dünýäniň aňyr ucundaky bir adam bilen sen oturan ýerinde yüzünü görüp, sesini eşdip gepleşip biljeksin. Onuň ýylgyryşyny, gülüşini, gaharlanyşyny, ähli zadyny şo taýda gönümen görüp biljeksin. Diýse, sen däli diýerdiler. Muny ýalakda adamlar bolarmy diýerler. Ýöne boldy. Bundan da soňra has ösen bir demelere geçmeli. Halk çünkü insan gelişip barýar, ösüp barýar. Türkmen näme üçin ösen o? Bir zat bizi tutýar illeşler. Bizim ösmegimize, gelişmegimize zıyan berýän, tutýan bir zat bar. Bu bizim biperwalygymyz. Ve bizi nähille edip şekillendiren bolsalar, biz şo şekile, şo galypdan çykyp bilmeýänligimiz, çykmak islemeýänligimiz, çykjak bolýanlaryň aýagyndan çekip şo galyň içerisine salýanlygymyz üçin. Biz ösmeýäris, gelişmeýäris. Ve başga ýurtlaryň, ösen jemgyýetleriň sömürgesi ýagdaýynda da ýaşamaga mejburdur. Sömürge mudamada bolar, sen özüň gorap bilmesen, sen öz toplumyny, jemgyýetini, halkyny örgütläp, ýetişdirip bilmesen, özüni gelişdiren toplumlar seni sömürer. Olaryň seni sömürmekde haky bardyr. Çünkü senin aşağında sen bir hiç zady umursamayan biperway bir toplumsun, hiç zada pikir etmeýän, aladasyny etmeýän, öndürmeýän, bilmeýän, hünärli bolmayan bir toplumsun we senin aýagyň aşağında trilyonlap baýlyk ýatandyr. Näme üçin bu senin aýagyň aşağında ýatmaly diýär. Biz ösen jemgyýet, biz bunu aljak, biz ulanjak. Sen almasaň men aljak diýär. Ve alýalaram da. Zyýany ýene bide galýar. Näme üçin özümiz alamyz ony? Näme üçin bir Hytaýly bir firma gelip Türkmenistanda gazy çykarýan ýa-da täzeden gaýtadan işleýän zawodda başlyklar bolup, ýönetiji bolup işleýärler we olar aýda 5.000, 10.000 dollar aýlyk alýarlar bizim ýurdumyzda we bizim halkymyz, bizim nesilimiz, illeşlerimizde 200-300 dollar, 500 dollar aýlyk üçin şolaryň aýagynyň aşagyna ýykylýar. Senin ýurdun, senin gazyň. Bu toprak üçin senin ata babalaryň gan dökdi, urşdy. Duşmana bermejek bolup. Bugün urşsuz berýär ýerimiz, toprağymyzy. Urşsuz, urş etmäge gerek ýok. Senin gadyň, baýlygyny alarlar, ähli musurunda seň üstüňe giderler. Ondan soňra keselçilik bar, dawlenli bar. Bolmaly bu. Bu tebigatyň kanuny.
Tebigatda da şeyledir, güýçlü haywanlar, ejid haywanlary tutýandyr, iýýändir, öldürýändir. Insanyň dogasynda da şeýle zatlar bardyr tebigatynda. Güýçlü insanlar, ejid insanlar mydama ýa ýönetýändir, ýa-da sömürýändir, ýa-da özüni peýda geçirjek şekilde işletýändir. Egerde biz hakykatdanam güýçlü bolan, ar namysly bolan bir nesliniň, milletiň nesilleri bolýan bolsak, biz özümize şu günkü düşen ýagdaýymyzy tunç bilmeli. Ve ähli işimizi, güýjümizi taşlap ilki bilen şundan çykmak istemegimiz gerekli. Başga hili bolanok, illeşler. Bundan çykmasak ve şu wagtky sistemanyň üstüne özümiziň gowy durmuşumuzy yerleşdirmek isleýärsde, şu wagt bir sistema bar, oturdulan bizi iýýän, çüýredip barýan bir sistema bar. Ýöne biz işleýäris, gazanç edýäris, kimimiz $300 alýandyr, kimimiz $5.000, kimimiz $20.000 alýandyr. Daşar ýurtda we özüniň durmuşyny şu sistemanyň üstüne gurmak maksatly hereket edýändir. Ýöne bu çüýrük sistemanyň üstüne sen nämäni gursaň gur, ýykylarsyn. Sen aşagynda galarsyn. Owa illeşler bärde ýaýylmada kömek berýän illeşlerinde de köp sag bolsun aýdýan kisäňde bereket. Soraglar barmy kabir seredip göreýin men? Eger barmy? Abdurrahman. Aha. Jemlägen biler sowy ýoş-ýoşdan kelläňde magarda oturmaýyn. Ýöne biziň nemämiz ýanky düşünje ýapymyz şuň üstüne gurulan ýene-de bir zady gysgaça aýdyp geçeýin, ondan soňra jemläris. Ýene türkmenler biz dine ananýarys. Doğrudan köpüýmiz musulman diýär, dine ananýar. Ýöne aslynda seredeninde toplumyň dini diýilen bir zat ýokdur. Toplumyň bir dini ýokdur. Din bizim üstümizdäkileri, bizi eýitýän, bizi belli bir galybyň içinde tutmak isleýän iktidarlaryň, hökümetiň, padşalaryň öňkü dil bilen aýdylanda häzirki prezident bolýar, hökümet bolýar. Hökümetleriň bir ulanýan enjamydyr dinler. Toplumu belli bir galybyň içerisinde tutmak üçin. Yani dini nemelere kän girmek istemeýärim. Şoň üçin kän uzaltmaýyn bunu. Ýöne meniň görüşüm şeýle. Toplumyň hiç açan dini diýilen bir zat ýokdur. Diniň eýeleri başgadyr. Biz däldiris. Bizim eýeçilik etýän zadymyz biz nesil öldürýändiris. Täze nesil ýetişdirýändiris we neslimizi nähilleki ýetişdirjekdigimizi, ertirki gelejeginiň nähilleki boljakdygyna, bolmalydygyna da karary şuň biz berýändiris. Bizim çağalarymız karar berip bilmez. Şuň dogurly çaga men ertir şeýle boljak. Meni şeýle eýitin, şeýle ýetişdirin diýip karar berip bilmez. Karary biz berýäris. Ullar. Ve olaram çağalaram ulanandan soňra öz çağalarynyň kararyny olaram özleri berýär. Biz nähille karar berýäris. Soramyz özümizden. Ve çözüp bilmeli ýerimiz hem şu biz nähille nesil ýetişdirmek üçin we nesilimiziň ertiriniň nähilleki ýurtda ýaşamalydygyna, ýaşatmak isleýändigimize karar vermegimiz gerekli. Hawa şu ýerde jemläýeli. Abdurrahman, illeşlerinde de dinläniniz üçin köp sag bolsun aýdýan. Bolýa onda sag. Mhm. Iyleşlerimizem sag bolsun dinleýänleri üçin. Hawa. Bolýar, aşamyň haýyrly. Hormatly illeşler.